Gepleyer Azatlyk radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 7-nji oktýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşun Anna Urban alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna 5-nji günnäki ýagdaýa görä iň köp okulanlaryň başyny öňkü tutsaw, döwlet näsag çagadan aralýar diýen atlan çap eden habarymyz çekýär. Habaryň suw çekilýär. Aşgabatyň daşky gurşaw aladalary artýar diýen atly habarymyz hem iň köp okulanlaryň ýokary başynda dur. Aşgabatyň Atamrat Niyaz şaýorunyň uğruna bolan ýol Ulug hadisasynda 2 adam helak boldy. Häkimetler paýta ýygmyna mezur rahmetden peýdalanylmagyny täze belentliklere çykarýar. Aşgabatda güpeýen gurup berýän ustalar tutsak edilýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikir garaýşlaryňyzy ýazmaňyza, belliklerinizi aýtmaňyza çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zemininiň ýarsyňyz. Türkmen häkimetleri adatça bolşýaly ýurtdaky meseleler çözmäge hoglukman raýatlaryň habar almak, habar bermek mümkinçiliklerine garşy göreşlerini dowam etdirýärler. Bu ýagdaý hususan güpeýen ulanjylaryň sanynyň barha köpelmeginiň arasynda güpeýen ustalaryna edilýän basyşlaryň barha artdyrylmagyna görünýär. Temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Türkmenistanda VPN ulanjylarynyň sany we gurnaýjylary edilýän basyş artýar. Internetiň ýygyderli petiklenmegi Türkmenistanda VPN hyzmatlaryna bolan isleg artýarka. Häkimetleriň görýän gadagançylyklary hem ýydarlamalary ustalary gizlini işlemäge mejbur edýär we töwekkülçilikli ýagdaýa salýar. VPN gurnaýjylary Aşgabatda ýene-de tutsak edilýär, käbirleri 15 günlük azatlykdan mahrum edilýär. Bu arada habar berýän habarçylaryň sözlerine görä internetiň petiklenmeginden aýlanyp geçmek üçin mümkinçilik görýän hyzmatlary bilen öpçün edýän hünärmenleriň sany azalýar we olar gizlinlikde işleýär. Olaryň seriýetap bolmagyna garamazdan howpsuzlyk gullaklarynyň işgärleri käde olaryň käbirini anyklamagy we tutsak etmegi başarýar. 3-nji oktýabrda tutsak edilen usta howpsuzlyk gullaklary tarapyndan hile bilen tutuldy. Ol polisiýa bölümine saklanýar. Oňa 15 gün tutsaklyk we 15.000 manat jerime berildi. Dip adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen gurrun beren çeşmeleriň biri aýtdy. Azatlyk radiosu çeşmeleriniň howpsuzlygyny öpçün etmek maksady bilen tutsak edilen ustanyň adyny we tutsak edilişiniň beýleki jekmejekliklerini çap etmekden saklanýar. Bu aralykda blokirlemeden aýlanyp geçmäge mümkinçilik berýän VPN-leriň meşhurlygy ýurtda artýar. Häzirki zaman aragatnaşyk serişdelerine şol sanda mobil telefonlaryna hem isleg köpelýär. Resmi işleyen dukanlarda müşterileri durly telefonlar hüdürlenýär. Mysal üçin iPhone 20.000 manada satylýar we adamlar olary satyn alýarlar. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň resmi kursy boýunça 20.000 manat 5.700 Amerikan dollarynyň gowrak bolýar. Gymmat bahaly aragatnaşyk enjamlaryny satyn almak olaryň işlemegi üçin zerur aragatnaşyk şertleriniň bolmagyny hem talap edýär. Interneti berk çäklendirýän ýurtda VPN hyzmatlary internete päsgelçiliksiz girmek üçin ýeketek mümkinçilik berýär. Azatlyk bilen gurrundaş bolan ulanjylaryň sözlerine görä ýurtda işleýän ýeketek email messengerinden peýdalanmak üçin hem köpçülük Android programmasynda işleýän telefonlary ulanmaly bolýar. Sebäbi iPhone üçin ýene-de VPN gerek bolýar. Ýurdun häkimetleri ilatyň interneti ulanşyna doly gözegçilik etmäge synanýar. Howpsuzlyk gullaklary petiklenen VPN ulgamlaryna girmek üçin hyzmatlary öpçün edýän hünärmenleri ýygyderli häsiýetde tutsak edýär. VPN hyzmatlaryny gurup berýän ustalaryň ýydarlanmagy bilen birlikde VPN ulanjylary hem basyş astynda galýar. Döwlet işgärleriniň we okuwçylarynyň jübi telefonlaryny barlamak ýaly ýygyderli geçirilýän çärelerden daşary ýokary okuw jaýlarynda muallimlerden VPN ulanmajakdyklary hem sosial ulgam sahypalaryna girmejekdikleri barada dilhat alınýar.
Batyrşlara garamadan häzirki zaman tehnologiýalarynyň ötüşi maglumatyň petiklenmeginden aýlanyp geçmek boýunça mümkinçiliklere de öz täsirini ýetirdi. Habarçylar yerli hünärmenleriň käbir petiklenen VPN ulgamlarynyň bloklaryny aýrymagyň usullaryny hem öwrenýänligini aýdýarlar. Türkmenistan halkara guramalar tarapyndan düzülýän metbuat we internet azatlygy sanawlarynda ýyl-ýyldan iň pes orunlarda durýar. 2022-nji ýylda dünýäniň iň haýal we iň gymmat interneti bolan ýurtlarynyň biri bolmagynda galýan Türkmenistan interneti iň köp bloklayan ýurtlaryň ilkinji onlugyna girdi. Türkmenistanda garaşsyz neşirleriň web sahypalary şeýle hem Facebook, Instagram, Twitter we YouTube ýaly esasy sosial ulgamlar ençime ýyl bäri petikli saklanýar. Şulyň aprel aýynda ýurtda ICQ Messenger hem petiklendi. Hepdeniň zeminiň leýärsiňi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň adyny göterýän Haýr Sahabat gaznasynyň hasabyna saglyk bejergesini alyp biljek çagalar diňe 3 arka barlygyny arasa çykan çagalar bolmaly. Egerde näsag çaganyň ýakyn howsarlarynyň arasynda soňky 10 ýyllyklarydaky ykdysady kynçylyklar, giňeýran işsizlik we korrupsiýa, neçe bilen baglanyşykly aýyplamalar arasynda türme wasylan adam bar bolsa, ol çaga bu hili kömegi alyp bilmeýär diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we Derman Senagaty ministrligi Azatlygyň bu mesele boýunça düşünür sorap ýazan hatyna jogap bermedi. Azatlygyň yerli habarçysy bilen gürleşen öňkü tutsaw dogu ýürek keserli agtygynyň atasynyň başdan geçiren benliligi sebäpli beýleki howanlarlygy mätäs çagalardan ala tutulup kömegi mätäs näsa hökmüni alyp biljek kömeginden kesilendigini görüň berdi. Bu kömek 3 arkasynda hiç bir adam türme tutsaglygyny bolmadyk raýatlaryň çagalaryna degişli diýip özüni Täç Mehmet Yakubow diýip tanadan türkmen başly raýat habarçymyz aýtdy. 60 ýaşa golaýlan raýatyň tasdiklamagyna görä, onun dogu ýürek keminden ejir çekýän 5 ýaşly agtygy atasyna 1998-nji ýylda 25 ýyl mundan odal neçe aýplamasy esasynda kesilen iş sebäpli Haýr Sahabat gaznasynyň berýän saglyk bejergesi kömegini alyp bilmeýär. Täç Mehmet aganyň pikirçe döwletiň ýaş çagalardan, hatda bäbejiklerden garratlarynyň ýa-da babalarynyň eden ýalňyşlar üçin aralmagy düýbünden aklap bolmajak zat bolup görünýär. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistan soňky 10 ýyllyklarda Sewitde ýylatynyň jan başyna laýyklykda iňken tutsagly ýurt adyny eýe boldy we tutsaglaryň çagalarynyň saglyk bejergesinden kesilmeginiň näçe çaganyň ykbalyny täsir etjekdigini aýtmak kyn. Men Türkmenbaş etrabyny özüm ýalymayıp agtyklýan çagaly ozalky tutsaglaryň otuda golaýyny bilýärin. Maddi mümkinçilikler bolmansoň diňe soňky 2 ýylda olaryň 14-süniň öz çagalaryny topraga bermäge mejbur bolanyklaryna şaýat boldum. Diýip Täç Mehmet aga aýtdy. Öňkü tutsaglary hem bir aýakdan sürüp bolmaýanlygyny, olaryň käbiriniň pulunyň köpdigini hem sözüne goşdy. Käbir ozalyk tutsaglaryň pulu köp, olaryň arasyna öz näsab awtyklaryny öz hasaplaryna bejerdip bilýänleri hem ýok däl. Her kimiň maddi ýagdaýy, rızkyly dürli. Ýöne häzirki şertde garyp düşen adamlaryň has köpelenligi hiç kime sir däl. Diýip söhbetdeşimiz ýurtda resmi taýdan boyun alınmayan garyplaşma prosesi barada aýdylýanlary gyýtaklaýyn tasdik etdi. Şeýle de öňkü tutsaw çagalar hastahanalaryna diňe näsagyň ýatmak üçin berilýän ýerleriň mutdugyny görüň berdi. Dermanlar doluluğuna çağanın ene atasynyň hasaplaryna alınýar. Dermanhanalardaky dermanlar gymmat gara bazardaky valyuta kursynyň satylýar. İçerki aýlyk günlük ýagdaýy belli zat. Diýip radionyň söhbetdeşi çaga näsaglygynyň eli ýuka maskalalar üçin ullokan kynçylyga öwrülýänligi barada mundan öňki ýyllarda gelip bolsan maglumatlary ýene bir gezek tasdik etdi. Onuň sözlerine görä, pediatr wraçlar hem bäbeklerin ýa-da çagalaryň ene atalary ak kalatlarynyň jüýlerini köpürek pul gysdyrmasa näsag çaga gowy seretmeýärler. Eger sowgatly wraç tapsaň bagtyň getirdigi, emma lukmanlaryň hem bilimlisi tas ýok, olaryň käbiri çagalary dolu barlaman Türkiýede Rus telekanallarına reklam edilýän dermanlary ýazyp berýärler.
deyip radyanın söhbetdaşı aýtdy. Türkmenistan yapık yurt olan soň baýdylýanlary yerine barlamak ýa-da ýurdun saglyk resmiýlerinden düşündürüş almak mümkinçiligi adatlikda ýok. Şeýle-de söhbetdaşymyz Türkmenbaşyda lukmanlaryň goýan nädogry diýagnoz sebäpli saglyk ýagdaýy yaramazlaşýan. Netijede gaýtadan bejer galmak üçin Aşgabatda gidilýän çağalaryň köpdigini, paýtagtdaky lukmanlaryň käbir ýagdaýlarda näsä çağalara berilen gymmat bahal dermanlaryň olary öldürüp hem biljekdigini duýdurýanlygyny gurrun berdi. Bundan başga öňkü tutsaw ýurtdaky ýaşaýyş durmuş şertleriniň 1990-njy ýyllaryň aýagyndaky bilen deňeşdirilenine hem has agyrlaşanlygyny, korrupsiýanyň has giň ýaýranlygyny we köp adamyň maskalasyny eklemekde uly kynçylyk çekýänligini aýtdy. Türkmen medeniýetiniň anyklaşdyrman ýazmagyna görä 2021-nji ýylyň mart aýynda döredilen gaznanyň milli we daşary ýurt valyutasyna açylan bank kasaplaryna gelip oňşan teristleriniň möçörleri artýar. Ýurt raýatlary, dürli edara kärhanalary we şereketler gazna öz teristlerini ýygyderlik geçirip durýarlar. Emma döwlet eýçiligindäki medeniýetde aýratyn alynan we dyngysyz götergilenýän bir adamdan başga haýır sahawat üçin teriste geçiren raýatlaryň atlary agdalmaýar. Aýdylmagyna görä Gurbanuly Berdimuhammedow prezident wezipesinde işlän döwrüni, ýagny häzirde öz aýlygynyň bir bölegini haýır sahawat gaznasynyň hasabyna ýygyderlik geçirip durupdyr. Ýöne bu gazna şu neçenli näçe teristläniň geçirilenligi, ol teristleriň nähili harçlananlygy, newt gaz girdejileriniň harçlanşynyna aýdyňlyk bolmaýşy aýdyňlaşdyrylmaýar. Medeniýetde keselli çağalaryň bir näçe çylşyrymly operasiýasynyň maliýeleşdirilenligi aýdylsa-da, bu hili kömege mätäs çağanyň näçedigini, olaryň özlerine gerek kömegi ýa bejergini haçan ýa-da näçe wagtdan alyp biljekdigini bilmek mümkinçiligi bolsa, Saglyk ministrliginiň bu mesele boýunça soralan soraglara jogap bermezligi sebäpli häzirlikçe görünmeýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň zemini Türkmenistanyna geçirilen soňky halk maslahaty barada halkyň pikirleri bilen dowam etdirýäris. Türkmenistan geçen aýyň aýagyna nobatdaky halk maslahatyny geçirdi we synçylaryň köpüsiniň pikirine görä öz taryhyny ýaşullar maslahaty hem diýilip atlandyrylan we olarky prezidentleriň şahsiýet kultlarynyň güýçlendirilmegini, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýyl-ýyldan yaramazlaşmagyny öz boluşly rol oýnan gorama ýurdun 3-nji prezidentini Türkmenistanyň gahrymanyň adyň dakylmagy bilen öz wezipesini dowam etdirdi. Azatlygyň ýerlerde kawarçylary bu maslahat barada ýyl içinde edilýän pikirleri öwrenmek üçin dürli işlerde işleýän, dürli garaýşly adamlar, synçylar bilen söhbetdeş bolurlar. Azatlyk ýurtda pikirini açyk aýdyp, medeniýetde çykyş edip bilmeýän raýatlaryň pikirlerini senzura etmezden halka ýetirýär. Gurbanuly Berdimuhammedow 32 ýyldan bäri ýaşullar bilen maslahatlaşyp ýurdun möhüm meselelerini çözüp bilýäris diýýäni ýalan söz diýip Azatlygyň habarçysynyň halk maslahaty baradaky soraglaryna jogap beren raýat aýtdy. Onuň sözlerine görä, şu 32 ýylyň dowamyna geçirilen halk maslahatlaryny ýekejek edegem halkyň problemasy soralmady. Diňe öňünden taýýarlanyp goýulan pastanowleniýa bu halk maslahaty däl. Eýsem teatrda goýulan spektakl. Bu spektakllarda öňünden spektakl teksti berilýär. Artistler hem öňünden berilen sahna oýunyny doly öwrenip, soňundan tomoşaçynyň öňüne çykyş edýärler. Bu halk maslahaty hut şeýle maslahat diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bu hili pikirleri aýry-aýrylykda gurlaşylan, bir-birini tanamayan beýleki adamlar hem aýtdylar. Sitata: halkyň pikiri 32 ýyllap dinlenmedi. Problemalar has köp we gün-günden köpelýär. Soňky geçirilen maslahatda ýekeje problema hem aýdylmady. Diňe öwünjüräp magtanmakdan başga dat bolmady. Sitataның soňy, sitataның başy. Bu maslahatda problema çözülmän eýsem bir-biriniň eden işlerini öwüp her pudokdan taýinlanan adamlar arkadagyň ýeten sepgitlerini magtap, ony hassa höweslendirýärler diýip ýaşaýjylar aýtdy.
Adatlygyň bir söhbetdeşi häkimetleriň halkyň galan ölegine däl, hem halk maslahatyna çağırılan, ýagny berk saýlanyp seçilen, ol ýerde çykyş etmeli edilen we ellerine sözlejek sözleri ýazylyp berilen adamlara hem ananmaýanlyklaryny. Şu sebäpden bu maslahatyň göni ýaýlymda halka ýetirilmeýänligini öňe sürdi. Statanyň başy. Mysal üçin 30 ýyllap halk maslahaty geçirilýän bolsa, ol maslahaty näme üçin göni ýaýlymda görkezmeýärler? Meniň pikirimçe, wuduruk şol ýaşullaryň içinden bir turup problemalar aýdyp başlasa, göni ýaýlymdan aýryp bolmaz onyp ýaşaýjy bu maslahatyň hemişe ýadgyda montaj edilip, gow kesilip biçilenden soň efire berilýänligini, halka ýetirilýänligini aýtdy. Siz gow syn edip görüň. Halk maslahaty nähili montaj edilýär. Oturan tomoşaçylaryň çapak çalyşlaryny, olaryň arkadagyň awraýyny, mertebesini galdyrmak üçin mawy ekrandan, telewiziýa arkaly halka ýetirilişini görüň. Bärde ulus soraw bar. Syn etseňiz diýip adatlygyň söhbetdeşi sözüniň üstüne ýetirdi. Ýaşaýjylaryň biri halk maslahatyna gatnaşýan ýaşullara 4000 manat meçberini sowgat berilenligini, zarly oturan çinowniklaryň hemmesiniň paraxorlukdan gazanç edýänliklerini, şol sebäpden jan edip çapak çarpýanlyklaryny, jan berjek ýaly gaýgyrýanlyklaryny öňe sürdi. Emma adatlygyň bu edilýänleriň ne derejede hakykata gawat gelýänligini ýerine barlamak, resmilerden düşünür soramak mümkinçiligi herlikçe ýok. Adatlygyň söhbetdeşleriniň biri adamlaryň halk maslahatyna halkyň problemleri barada gurrun edilmegine garaşmaýanlygyny, sebäbi munyň gaty ýöntemlik boljakdygyny öňe sürdi. Onun pikirçe, halkyň problemalaryny diňe prezident däl, has aşagdaky emirlerler, şäher häkimleri, prokuratura işgärleri, kadyet, hatda iň ýöneköy häkimlik işgärleri hem diňlemeýär. Bu ýurtda problema ýazylan arda hiç açan seredilmeýär diýip anonimlik şertine gürleşen raýat köp adamyň inni bu hili maslahatlara seretmeýänligini, olardan peýda ýokdugyny, boljak zatlaryň hemmeleri öňünden bellidigini hem sözüne goşdy. Ýurdun beýleki bir sebitini işleýän habarçymyz bilen gürleşen ýaşaýjy hökümetdäki oturan öýdüni öwdürmekden başga hiç zady bilmeýär diýdi. Onuň pikirçe maslahata gatnaşak adamlaryň ährisi elekden geçirilýär we olaryň oturjak ýerleri, haýsy pursatlarda ýerlerinden turmalydygy, näçe wagt el çarpmalydygy ýygnakdan kän kesgitlenilýär we repetisiýa geçilýär. Ýygnaga seretseň adamlaryň hiç bir artykmaç hereket edýäni görünmeýär. Diň ellerindäki bloknoty bir zatlary ýazýarlar. Meni gyzyklandyran zatlar talipler üçin ellerindäki bloknotlary bir zatlary belläp alýarlar ýa-da ýazan bolýarlar. Olaryň tutuş ýygnagyň dowamyna näme ýazýanlyklary belli däl. Geçirilen ýygnagy uzak wagt dinläp bolanok. Sebäbi edilýän gurrunlar halkyň hali ýagdaýy barada däl. Bir topar gazanylmadyk netijeler gazanlan edilip aýdylýar. Häkimet ini ýalan sözlemek enligine girdi diýip ýaşaýjy aýtdy. Ýaşaýjylaryň biri häkimetler halkyň hali ýagdaýy bilen näme üçin gyzyklansynlar, olardyň öz bähbedini bilýär. Ýurtda inni näme ogurlap bolar diýen pikir bar diýdi. Onuň pikirçe häkimetleriň sada halk bilen duşuşmak istemezliginiň sebäbi egerde halka öz pikirini aýtmaklygy ruhsat berilse, halk söz azatlygyna çykarylsa, onu bu häkimetiň näçe wagt uzak oturjagy belli. Ýaşaýjylaryň käbiri eger ýygnaga çağırılanlar öz hakyky edýän pikirlerini aýdyp bilýän bolsa, bu hili ýagdaýda ýurtdaky ýagdaýlaryň azda bolsa gowulgy tarap özgörüp biljekdigine inanýar. Ýurt içindäki problemalary çözmek isleseler ilki bilen paraxorlugy ýatyrmaly bolardylar. Häkimetde oturanlaryň ählisi diýen ýaly işlerini tapşyrmaly bolardy. Halkyň agzy gorkuzmak bilen ýumdurulýar. Ýygnakda ol problemalar açylsady, halk has umytda bolardy diýip adatlygyň söhbetdeşleriniň biri paraxorlugyň açaçan bir zada öwürlendigini, gazanyldy diýilýän netijelerin galpdygyny, adamlaryň hal ýagdaýyny ýygnakda oturanlaryň ähresiniň bilýänligini öňe sürdi. Onuň pikiriçe problemler açyk aýdylyp anyk çözgüt gözlense, ýurtda bir üýtgeşmeler bolup başlardy. Ýöne häzir halkyň hal ýagdaýy gitdigiçe peselýär, agdybelik düýbünden guturup barýar. Eger problemleri açyk çözgüt gözlenmäge geçilmese, ýurt gitdigiçe garyp galar. Ýurdun içinde bolýan zatlar açaçan aýdyp şol problemleri düzeltmegiň deregine bir topar ýalan sözler aýdylýar. Halkyny açaçan çözgüdüň boljagyna garaşmaýar diýip anonimlik şertine gürleşen ýaşaýjy adamlaryň öz meselelerini ähli ýerde para berip çözjek bolýanyny, şonun başga çykylgy görmeýänligini aýtdy. Bu pikir adatlygyň öňki aýlarda geçiren pikir sorumlaryny hem aýdanlar bolupdy.
Gepleyer Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, Türkmenistanda geçirilen halk maslahaty baradaky halk pikirleri esasında taýýarlan gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Halkyny ähli ýerde para berip ýol alyp bolýanlygyny ananýar. Garip halk kösenýär. Yurt şu gidişine gitse onna Türkmenistanyň geljegi ýok diýip köp meseleni paraxorlukda görýän ýaşaýjy pikirini dowam etdirdi. Onuň pikirçe, uzak möhletli çözgüt gözleseler paraxorlugy aradan aýryp ähli meseleleri açyk çözmeli. Paraxorluk barýerini diňe ýalan maglumatlar berler. Netijesi görüňler ediler. Problemalar hiç kaçan çözülmez. Açık gurrun maslahat edilmeginden gorkýanlarynyň sebäbi eger beýle edilse häkimetdekilerin ählisi iş yerlerinden gün türme uğradylmaly bolarlar. Olar korrupsiýa amykly gömüllüler. Häkimetdekiler diňe öz jüwlerini alady edýär. Halky düýbünden pikir etmeýärler diýip ýaşaýjy. Azatlygyň söhbetdeşleriniň käbiri olal pikir soralanlaryň aýdan zatlaryny gaýtalady we gyska çaýdylanyna olar problemalaryň üstüni ýapmagyň çözgüt därligini, ýurdu üýtgedip burmak üçin korrupsiýanyň köküni doly koglamelligini, çağalary ýaşlygyndan ýalan sözlemegi öwretmegiň besedilmeligini aýtdylar. Sitaty: Ýurdun dolandyrylyşyny düýbünden üýtgetmeli. Ýurdun liderini öwmek, ýalan sözler aýtmak, ol bir akmaklyk. Ýygnakda oturanlar, sada halk ählisi baýdylýan sözleriň ýalanlygyny bilýär diýip bir ýaşaýjy bir ýerde iki ýyl netije çykaryp bolýanlygyny, ýa adamlaryň aňy şol derejede pes, ýa da halk şeýle bir gorkuda ýaşaýar. Şu sebäpden bir dogry söz hem aýdylmaýar diýip boljakdygyny öňe sürdi. Onuň pikirçe, bu ýagdaýda ýurtda hiç bir ösüş gazanyp bolmaz. Türkmenistanyň halk maslahatynyň ýa-da ýaşullar maslahatynyň mejlisleri diňe bir gazanylanyny aýdylýan üstünlikleriň magtalmagy, problemalaryň inkar edilmegi bilen näl. Eýsem prezidentiň ýa onuň siýasatyny gollaýan beýleki adamlaryň syýlaglanmagy, ýagny olaryň ýöneköy halkdan has tapawutlandyrylmagy bilen hem adamlar kemsidýär diýip ýaşul aktivist Nur Muhammed Hanaw pikir edýär. Maglumat üçin aýdylsa, Sapar Murat Niýazowa berilen ömürlük prezidentlik durumu hem şol wagtky daşary işler ministri we vice-premier Boris Şyhmuradowyň teklip etmegine şu hili gurrully el çarpylýan mejlisde berilipdi. Bu gedekki mejlis ýurdun 3-nji prezidentine Türkmenistanyň gahrymanyň adyň dakylmagy bilen taryha girdi. Tinçilerin käbiri Serdar Berdimuhammedowyň kakasy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň 2009-njy ýylda ilkinji gedek gahrymanyk ady teklip edilenini eden sypaýçylygyny hem etmänligini bellädi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjylaryň käbiri gahrman diýen adyň hiç bir mesele çözmeýänligini aýtdy. Gurbanyguly Berdimuhammedowyň ýa-da beýleki ýalançylaryň syýlaglanmagy samsaklyk. Öz-özlerini öwüp, öz-özlerine syýlag berýärler. Gahrman adyny nakýarlar. Bu bir kelle sığmajak zat. Gahrmanlyk ýurda näme kömek edýär diýip azatlygyň bir söhbetdeşi halk maslahatyndaky syýlag paýlanşy bardy, näme pikir edýärsiňiz diýilip berilen soragy bilen jogap berdi. Azatlygyň söhbetdeşleriniň jogaplaryna gorku meselesi hem bir näçe gedek ýatlanyp geçildi. Halk hakykatdan hem gorkudy. Çala üýtgeşik öz pikirini aýtsaň türme basýarlar. Hatda daşary ýurtlardaky aktivistler hem getirip basýarlar. Bu zatlar görýän halk diňe gorkuda ýaşaýar diýip ýaşaýjy gorkunyň ýurtda uly mesele öwürlenýän barada odal aýdylan pikirler gaýtalady. Onuň pikirçe, polisiýa işgärleri halky syýlamaýar. Hatda olaryň dilinden halk bir sürü mal sözler hem eşitip bolýar. Eýsem halk ýöneköy adamlar bu şeýle ýagdaýda näme çykalygy görýär? Bu soraga jogap berenler köp adamyň häzir ýeketäk çykylgany, daşary ýurtlara gidip şol ýerlerde edilen gazanç bilen maşgalatyny eklemekde görýänligini aýtdylar. Häzir halk şundan başga çykalygy görmeýär, hatda ýurdun düzelmegine hem garaşmaýar. Täze häkimetiň haçan boljagy belli däl. Ýurt şu ýalan sözler bilen dowam eder. Hiç bir üýtgeşme bolmaýar diýip adamlar gurrun edýär. Garaşsyz metbugat ýurdun içindäki problemalary ýergiderli açyp görkezýär. Ýüze çykan problemany çözmäge gerek ýurtdaky problemalary açmak isleýän adamlary gözleýärler.
Olaryň aladasy problema çözmek däl, adamlaryň agdyny yumdurmak diýip adatlygyň töhbetde aýtdy. Öz adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjynyň pikirçi ähli problema halkyň pikiri, hatda häkimet barada edilýän pikiri hem açyk we dogry aýdylsa, bu ahyryna ýurdun ähli problemasynyň çözülmegine alyp geler. Adatlyk bilen töhbetde bolan synçylaryň aýtmaklaryna görä, häzirki Türkmenistanyň halk bilen häkimetiň arasyna gatnaşyklar Sowet döwründäkiden we hatda Saparmurat Niyazow döwründäkiden hem düýpli tapawutlanýar. Sowet döwrüniň soňky ýyllaryna her galaly bir dinleýijimiziň aýtmagyna görä, kolhozyň ýyl aýagyna ýygnagyna berk tanqydy çykyş etmäge taýýarlanan iki mogolymy köýüp barýan Putyovka bar diýip aldap kurortu guradypdyrlar we ýyllaryna gysgaly ýynak geçiripdirler. Häzir beýle adamlar ýokmy diýen soraga ýerli synçy Niyazowyň dolandyrşynyň soňky ýyllaryndan we Ulyberdi Muhammedow häkimet başyna geçen döwründen bäri ardyr şikayet eden öz tanqydy pikirlerini aýdan adamlar kurortu däldi. Adamdan 15 sutka tutduğana iwerliýär diýip jogap berdi. Niyazow 1990-njy ýyllarda halk bilen kän göni duşuşmadyk hem bolsa, vilayatlary aýlanyp görüp hiç bolmanna dikuçorda halkyň umumy ýagdaýlaryny öwrenerdi. Yerli häkimlik wekilleri gorkunjyna Türkmenmaşynyň uçup geçýän ýerlerindäki öýleri we beýleki binalary, ýollary awat edip goýordylar diýip synç aýtdy. Ýöne ol mundan öňki iki prezidentiň hem daşynyň goragynyň ören berk bolanyny aýtdy we muny olaryň birinciden Allah'nyň barlygyna inanmaýanlyklary, ikinciden diňe özlerini söýýän adamlar bolanyny, üçünciden halkdan gelýän garaşlmadyk soraglara jogap berip bilmezlikden gorkmaklary bilen düşündirdi. Olar erkin jurnalistlerden hem gorkýardylar diýip synç aýtdy. Anonimlik şertine birleşen synçynyň sözlerine görä, bar bolan kynçylyklary häzirki prezident hem bilýär, öňkü prezidentler hem oňat bilýärdi. Meseleleri ýerine çözdürmäge hem Türkmen ýolu başçysynyň ähli mümkinçiligi bar diýip synç aýtdy we meseleleri, problemalary hut prezidentiň öýde çözmek islemeýär diýen çaklamany öňe sürdi. Bu pikiri ýagny meseleleriň bilkasdan çözülmän saklanylýanyny, ýagdaýyň bile görä çylşyrmlaşdyrylýanyny aýdanlar öňen bolupdy we beýleki pikiri esasan Niyazow bilen işleşen, onu gowy tanıyan adamlar öňe sürýär. Yerli synçy çözülmeýän meseleler ýurdu halka bähbit getirmeýän iri taslamalara karşılanýan döwlet serişdeleri, ol serişdeleriň öňkü prezidentleriň we häzirki prezidentiň garyndaşlaryna getirýän girdejiler bilen bagly diýen pikiri öňe sürýär we muňa olaryň Aşgabatdaky we onuň töweregindäki köşk ýaly öýleri, sport maşinleri, emlakleri delil diýär. Bu umuman çözgüt däl. Keseli gizleseň onuň netijesi soň emele gelen ýagdaýy äşkar edýär. Keseli wagtyny bejermek iň dogry çözgüt diýip adatlygyň beýleki bir söhbetdeşi özüni Serdar Ataýew diýip tanadan pedagog aýtdy. Gepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň geçirilen halk maslahaty baradaky halk pikirlerini dinleýärsiňiz. Ulyberdi Muhammedow özüniň boş, hyýaly başlangyçlary netijesinde ogly Serdara dödüp bolmajak. Tas dargan Türkmenistany miras edip berdi. Uly welayet merkezi bolan şäherleriň, etraplaryň owalar hakda gurrun hem ýok. Durmuş maksatly binalar, ýollary, agyz suwy meselesi tassan doly dargan ýagdaýda. Onu düzeltmek üçin häzirki prezidentiň maliýe serişdesi ýok. Ol meseleler üçin milliardlarça dollar gerek. Gara ýollar, agyz suwy desgalary, mektepler, harwlary öý, ýara bilen üpçün etmek, transport meselesi, energetika, içerki elektrik geçirjiler, gaz geçirjiler dol dünýäli täzelenip gurulmagy mätäş diýip adatlygyň söhbetdeşi halkyň önüne $50 bilen $250 arasyndaky aýlyga zynjyra daňlanýar bolup zähmet çekmegi halamaýanlygyny öňe sürdi. Onuň pikirçe, halk maslahaty halkyň hal ýagdaýyny öwrenmek, goglandyrmak üçin näle diňe Berdimuhammedowlaryň şahsyet kultuny beýgeltmek üçin ulanylýar ýa-da ulanylajak bolunýar. Adatlygyň habarçysynyň söhbetdeş bolan adamlarynyň sözlerini sargylanyp ýazmagyna görä, hatta İlyasulty diýilýänleriň içinde hem iki çäk gurulşylaryny bu çärelerden tagtawitli mihmanhanalardan gaty ýadanlyklaryny aýdýan adamlar bar. Çözgüt baradaky soraga jogap beren pedagog diňe halk häkimetini döretmek gerek. Diktaturany ýok etmeli. Erkin valyuta, dünýä derejesindäki zähmet takı bermeli.
pagtanyň, buğdaýyň we beýleki ow-hozuluk önümleriniň satyn alyş bahalaryny dünýäniň birja narhlarynyň derejesinde kesgitlep, erkin bahadan satyn almalydy. Şeýle-de Serdar Ataýewiň pikirçe gaz, neft kimya, elektrik energiýalarinden girýän daşary ýurt pul serişdeleri halkyň ruhsat esasyna karşılanmaly. Biderek taslamalary sarp edilmän halk bahwitlerini gönükdirilmeli. Oku, bilim pudu hem gariplik aradan ayrılandan soň tölegli sistema geçmeli. Hormatly dinleýijiler, siz Türkmenistana geçirilen halk maslahaty barada halk pikirleri esasyny taýýarlan gepleşigimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele barada size nähili pikir garaýşlar bar. Bize pikirlerinizi, belliklerinizi ýazsaňyz sizden minnetdar bolardyk. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär.